Salam dostlar, Kosmos kanalyna hoş geldiňiz. Bu wideoda Türkmenistanda iň çalt işleýän VPN-laryň biri Intra VPN-iň koduny görkezjek dostlar. Wideomyzy soňuna çenli görüň, soňunda kody goýup geçerin dostlar. Aşakda-da beýleki kanallarymyň ssylkasyny goýjak dostlar. Agza boluň dostlar. Geliň onda wideo geçeliň. Ilki bilen Intrany işledip görýäs, hany işleýärmikä ýa-da ýokmy. Ine dostlar işläp dur. Oňatja iň çalt işleýän kody. Hany youtube açýarmy? Görşüňiz ýaly oňatja işläp dur dostlar. Indi biz kanalymyzda oýun wideolary hem goýýas. Kommentariýa ýazyň nähili oýun wideolarynyň gelmegini isleýän bolsaňyz. Kanalymyza agza boluň dostlar ine işläp dur. Ine basaňyzdan işleýär. Dostlar indiki wideolarda görüşýänçä aşakda ikinji kanalymyň hem ssylkasyny goýjak. Girip oňa-da agza boluň dostlar.